Pakistan'ın günorta günbatarındaky Bulujistan vilayetinde harbiler uly mukdarda ok däriniň üstüne açanlygyny aýdýarlar. Yaraglaryň arasynda AK-47 awtomatlary, janynyň geçenleriň bil baglary we uly mukdarda partlaýjy serişdeler hem bar. Resmiýetler barlyk işleriniň haçan geçirilenligi barada anyk maglumat bermeýärler. Bulujistan vilayetinde köp sanda islamçy söwüşçiler we buluç separatistleri hereket edýärler. Ukrainanyň gün ortasynda Luhansk şäheriniň golayynda hökümet güýçleri täze pozisiýa çekildiler. 2 günläp artilleriýa toplarynyň hüjümlerine tedewar bolan hökümet güýçleri täze nokatda garym gazyp öz pozisiýalaryny berketdiler. Hökümet güýçleri parahatçylyk gılalaşygyna garamazdan özlerine uly ýygylyk bilen hüjüm edilýänligini aýdýarlar. Awganistanyň paýtagty Kabulda Hudaýyň barlygyny sonra gastan alyp islama hüjüm edip makala çap eden gazeta garşy ýöriş geçirildi. Neşriň başlygy we baş redaktory dine şek getirmek aýplamalary bilen tutsa gastan alındy. Kosovada göwüs rak keseline ünsü çekmek maksady bilen bir aýlyk ýörite kampaniýa başlandy. Paýtagt Priştinada geçirilen ýörişe Kosowanyň prezidenti hem gatnaşdy. Saglyk resmiýetleriniň berýän maglumatlaryna görä Kosovada her ýyl 200 töweregüz ýanan göwüs rak keseline uçurýar. Kazakstanyň Almaty şäherinde bala bagyşlanan Altyn Güýze adly 3 günlük festival geçirilýär. Bu festivalda balyň dürli görnüşleri hödürlenýär. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.